Balkın vilayet häkimliginiň guramagyny geçirilen hormat prezidentimiň änew müňilliklerden gözbaş alýan medeni datly täze kitabyny tanıştyryş dabaratam aýratyn täsirli boldy. Dabarada çykyş edenler gymmatly eserin baý many mazmuny hakda bu ýysançlan durup geçdiler. Şöhratly taryhy asarlaryň jümmüşinden gözbaş alýan türkmen halky kitaba hemişe uly sarpa goýup, ony iň belin derejelere rowa görüpdir. Arkadaly gahrman serdarymyzyň änew müňilliklerden gözbaş alýan medeni datly gymmatly kitabyny okudyňça oň many mazmuny okujyny özüne çekýär. Hormat prezidentimiň geçmişden geljege ýan salýan halkymyň diňe bir sevgide dälisem dünýä medeniýetindäki ornuny açyp görkezýän milli edep desturlarymyzy, asarly ýolaglarymyzy, medeniýetimizi hemde sungatymyzy dünýä halklaryna ýaýan bu täze kitabyna beýan edilýän änew medeniýetiniň taryhy baradaky gazalynan gymmatly maglumatlaryň her biri almataýdan has çuňur öwrenilmäge münasipdir diýip dabarada çykyş edenler bu ýysançlan bellidiler. Täze kitabynda şunda änew medeniýetine degişli bolan Seýit Jemaletdin taryhy ýadygarlygynyň şekliniň dörli renkler arkaly şöhretlendirilmegem ata-babalarymyzyň dünýä jemgyýetçiliginiň ösüşine münasip goşan-goşanlygyny tasdiqlaýar. Adi eleme dolan änew medeniýetiniň merkezi bolan bu taryhy ýadygarlyk ebediligiň şany bolup geçmişden geljege nazarlaýar. Änew medeniýetindäki ýadygarlyklaryň dünýäniň hiç bir ýerine gaýtaranmaýan sungat bolsa, il ýurduna şöhrat getiren pederlerimize, senesi ustalarymyza, binägärlik sungat derejesine ýetiren ata-babalarymyza bolan bu ýysanjymyzy kerenli topraga, watanymyza bolan süýgümizi artdyrýar. Arkadaly gahrman serdarymyzyň änew müňilliklerden gözbaş alýan medeni datly täze eseri halkymyň taryhy geçmişine, milli mirasymyza, izi diyarymyza, il günümizde belin süýgüsiniň şanydyr. Bu kitapda halkymyň şöhratly geçmişiniň ata-babalarymyzyň gurmak, döretmek ýaly sogaply hemde ansanperwer ýolaglarynyň alam bilim mabatdaky asyrly işleriniň many mazmuny aşylyp görkezilýär diýip dabarada çykyş edenler aýratyn bellidiler. Hormatly adamlar, hormatly prezidentimiň arkadaly gahrman serdarymyzyň täze kitaby bilen tüýs ýürekden gutlaýarym. Gahrman serdarymyz öz halkyna bagyşlap ýazan täze eseri änew müňilliklerden gözbaş alýan medeniýet adly kitaby biziň elimize gowuşup ýurdumyzyň gadymy taryhyny, halkymyzyň geçmişde döreden medeniýetini giňden beýan edýän kitapdyr. Ýurtbaşdymyzyň täze kitaby dünýäniň ekrançylyk medeniýetiniň mekany bolan gadymy änew topragyny, bu ýerde dören ajaýyp ösen şäher merkezine bagyşlap ýazypdyr. Taryhda rızkal bereketli türkmen topragy uly ösüşleri baştan geçiripdir. Pähim Paýhasy many Magtumly Pragy ýylyna Änew şäheriniň 2024-nji ýyly türkü dünýäniň medeni paýtagy diýip elan edilmegi Änew medeniýetiniň taryhyna türk soýguramasynyň gadymy topragyň geçmişine, häzirki döwrüne sarpa goýýanynyň nyşanydyr. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwründe türkmen halky dünýä medeniýetiniň ösüşine we baýlaşmagyna uly goşan halkdyr. Halkymyzyň döreden gaýtalynmajak maddi hem ruhy gymmatlyklary jemgyýetiň häzirki zaman sazlaşykly ösüşine oňaýly täsir edýär. Änew irki ýamlardan bäri adamzat ýaşaýyşynyň esasanam ekrançylygyň, daýhançylyk medeniýetiň ilkinji dören hemde ösen merkezleriň biri bolupdyr. Hormatly prezidentimiň, gahrman arkadaşymyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak, il ýurt bähwetli, dünýä ähmetli işleriniň rowaç bolmagyny tüýs ýürekden arzu edýärmi. Tanıştırıcı dabarasynda Balkan vilayetiniň medeniýet we sungat saatlarynyň vilayet ýürüýte sungat mekdebiniň talip ýaşlarynyň aýdym sahada çykyşlaryna ularyn berli. Dawaratmajylar milli medeniýetimizi, sungatymyzy giň elime ýaýan, halkymyň ada-awraýyny dünýä ýüzünde dawaranýan gahrman arkadaşymyza hemde hormat prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza alkyş sözlerini aýtdylar. Dawarada hormat prezidentimiň adyna ýüzlenme kabul edildi.